Tüttüğü gününen oğullar. Bugünkü jarykbytygar 1-den 10-ga deri, 10-dan 4-leri 10-dan 1-ge deri agyrga öýrenýäkbit. Gördübüler oğullar, bu jeýlerge çygylalar olarlar. 1, 2, 2 kennetten hanyk çygyla olarary boly? Sanagatygar. Billen turar 100. Ondan manna 2, 3, 10, 1 billibet çygyla olarar. Çeýiňer oğullar, hanyk çygyla bolu diýseniňeti? 4, samaýsy. 3, 4. 4 kenne hanyk geleri? 5. Malajestler. Salgy edebit. 4, 5, ondan 6. Salgy edeni hebit. 5, 6. 6 kennetten hanyk geleri oğullar? 7. Malajestler. Salgy edebit. 6, 7. 7 kenne hanyk geleri oğullar? 7. Agys. 7. Agys. Agys kenne 9. Malajestler. Salgy. Agys. 9. 9 kenne hanyk geleri boly? Samaýsy 10. Çeýiňer oğullar, sabys saňatdan gatylyk gaýyn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, agys, 9, 10. Biligin oğullar, 10-dan 4-leri agykbyt. Jere sagalatybyt. 10, 9, agys, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Malajestler oğullar. Salgy jaryktanarbytygar biýeka 1 kıra oňur, karandas, 10 lisnada. Bilemneniňere? Oňur butun ilibitiger alabyt, 10 lisbit üehe kaňas munnugar manlyk uğrabyt. Biligin oňur butun allara uňa munnukka uğrabyt. Biligin lisbit üehe uňa munnugar köherebit. Oňur butunany lisbit allara kaňas munnugar köherebit. Malajestler. Any biligin karandas butun alabyt. Jogonna lisbitiger men tüget bitpin ruhydan hebit. Üehe uňa munnukka kün ruhydubyt. Allara kaňas munnukka sibekki ruhydubyt. Üehe kaňas munnukka bylyt ruhydubyt. Ana biligin allara uňa munnukka mas ruhydubyt. Mas butun ruhydan bolup ortadygar
Лыах ургуйдуубут. Испит ортокун болобут. Лыахпытын ургуйдуубут. Уонна эйди өннө кырандааһынан бу үлэҕатын барытын краскалаан турулаары. Молодецтар. Билигин оҕолор. 1 уонна 2 сыппыраны биһиги килиэккэлэх тэтэрээккэ суруйарга үөрэниэхпит. Хайоҕолор, эһиэхэ сатанна да. Сатаннык боллаҕына молодецтар. Анылыска жарыкка көрсүөххэ диэри.